taýda oýun gutarmady. Bu taýda oýun gutarmady. Inni diňlen gyzyny. Ine häzir sana jogap beren, soň men onuň düşünürjek. Polisiň göz astynda, oraz häzir. Polisiýaň göz astynda. Biz halkara gurumlar bilen ýygyderli ýagdaýda gatnaşykda bolamyzsoň, halkara gurumlar aýtdy, dogurdanam diýdi, Türkmenstanlar oýun ýamy, demokratiýa bar, umtylyş barmy? Zap diýdiler. Biz raport taýýarlap berdik, başga raport taýýarlayanlar boldy. Ina hakykat. Materiallar topladyk, görkezýär halkara gurumlara. Olar türkmençe düşünen ama azat etin yapayın. Olar türkmençe düşünen ama seyrediyorlar videodaki adamların hemmenin yüzü yapık, kara açkili zat, şol İrlandiyan garaşsızlığı ya da ol Avrupa'daki, ol İspanya'da bask sevitindeki nemeler umuman şol nemeler emen diye maskalı, zatlı yüzü yapık. Ondan sizi tanımayan, sizin dilinizi düşünmeyen biri bolsa şol kartinany görünmekde gorkýar. Sebäbi şoň öz ýurdunda şolary ýalçy edýän adamlar bar. Olaň maksady biziňki ýaly däl. Düýp göter başga maksatdy. Şoň üçin adamlarda psikologik gorku bar. Şo kartinany görünmekde gorkýar, bular garapçymy, terroristmi diýip. Men şoň üçin aýtdym. Şolar diýdim, şeýle kabul edýär. Şoň üçin diýdim. Biz günah iş edemiz ama öz hakkımızı talep etmek bilen. İnsan ýaly, adam ýaly ýaşamagy, şol şertleri döretmegi talep etmek bilen biz günah iş edemiz ama diýdim. Azatlyga maňa aýtdy, sen adyň ütködüp diýdi işler bilen ütköçekkä, näme üçin işler? Ütködeýin. Ziyan gelmedinde on garnaşlama. Men sehimmelli, yüzümmelli men Türkiýanyň teleradio guramasyny işledimmi? O nähili men? Özüm gizleyin. Şol zatlaň netijesinde men Erkin Ses kanalyna bir çykyşymda aýtdym, şeýle diýerler diýdim. Şoň üçin diýdim. Şoň üçin. Şol diýdim image diýilýär. Şol kartinadan adamlar gorkmaz ýaly hakykatdanam biz hakykata adalaty, dogry zady talap edýän bolsak, ýüzümüzi açalyň diýip şonu gürledim men. Ýöne bu adam satylşyklaň bu derecede wejeradygyny, bu sokuşluklaň bu derecede wejeradygyny men oýlap bilmeýärdim. Ýöne inha oraz gurrun berdi, azat gurrun berdi, soň beýlikler intek ekrana çykmaýanlar gurrun berdi, şeýle atlar gurrun berdiler. Hudaý saklasyn ýöne Hudaý saklasyn. Ondan bu adamlar ýene utanman ekrana çıkıp akıl satýarlar. Mene hayran. Mene hayran mara. Ondan näme boldy? Inni şol adamlar şunkun orazy aýyplaýan da diýen adamlar aktivistlerden şu oppozisiýa bolup, özüni oppozisiýa diýip aktivistlere päskel berýän. Aktivistlere päskel berýän oppozisiýa. Aýdyp geçdi. Azat. Wepa diýdi, şolaň hemmesine diýdi, karşı çykdy bolýany derro, wepa var şu hüjüme geçdiler diýdi. Ina THD'däki aktivistler hem näme diýdi? Gepleşeýärlerine. Biz diýdi garaşda tereket edýär, sebäbi diýdi olardan netije ýok, şunçaýlap diýdi. Hawa. Ondan halka $500, $800, iPhone, bir topar soğuk saat verilecek boldy. Ýöne halk bilýär-de, halk näme üçin şolary kabul etmedi, bir pikir edip görüň. Şoň aňyrsynda anamýatdan olaýmasyn adamlar? Anamýatdan olaýmasyn? Siz ananmaýan adamyňyň berýän zatlaryny alyp bilýärmi, kabul edip bilýärmi? Ondan 25 sentýabrda başa barmadyk. Türkmenistanyň hökümet çalyşy üçin 10.000 bolay ýaraly adam gerek boldy. Şoň üçin iminne şu sebäpden şol özüni oppozisiýaň liderler diýen adamlardan käbiri asly harby bolan daşary ýurtdaky watandaşlarymyz, aktivistlerimiz bilen ara gatnaşyk geçip Murat Kurbaş'ın adı geçti berde seyanem için. Murat Kurbaş onun adı mene soradı.
10.000 saldat soradı pullu. Bu näme demek bilýärsiz? Hakyna. Tawa. Menden Näme? soradı yani bilmez ya 10.000 adam soradı. 25. sentyabrda işi bolmadı, ikincisini etjekmişim. Şoň üçin 10.000 sallat esker sorady senden. 10.000 adam diye pullu adam gerek diye. Yurdu diye çöwürüp bilersiz ya. Men käbir zatlar görönüm üçin mesela Libyada näme bolany men gowy bilýän. Sebäbi Libyada men polis dostlarym bardy. Şuna gürüň berýärdi. Baki diye bir gün diye halka diye $28 pul berýärler diye. Günlük diye $28 diye. Özün iýjeň, işeň, okuň däriňi diye seni satyn alýan diye. Şo pulu senden gaýtaryp alýar diye. Birem gidip diye sen atışmaly bolýan diye. Edil hazırki aynı oyunu senem gowy bilýän Siriýada oynalmadymy? Libyada bolmadymy? Mehkeme, wayenni, polisiýe diýip. Bular sen bolýar, sen aýt başyndakylar aýt, ýöne aşağıdakylar emir kul, olaň nemesi aýlyk bilen işläp berýär. Men olary savunamak. Olaň ýöne içinde hakykatdan hem gowla. Mehkeme diýe men özüne de aýtdym. Sen el mehkemenin adamını görmez. Hakykatdan professional işleyenler var. Sen bilmän galyrsın näme bolany. Az aynı taktiği kim edip otur? Murat Kurbanov. Diňe mehkeme işgärlerini yamanlamana başlady. Halkyň hem aklyna guýdular mehkeme. Bu näme diýmek? Häzir erti bir gün halk giden ýagdaýynda Türkmenistana. Bir ömür indi öz oğlum bolar ya çağan bolar gardaşyň polis boldy, mehkeme boldy, bir zat. Ya hökümetiň işgäri bolsa gözünde ýigrenji seredýändir. Ya halky ikiye böldüler halky ikiye. Bak sen yanlış bir zat. Bular ýaly gaty köp taryhy wakalara şaýat bolan bir aktivist hökümine. Senden şunu soraýar. Amerika'ya gidiyor, Amerika'dan izne geliyor. Sonra metmene başlıyor. Yok halkı munyalı, yok polisler onu etti deyip halk bilen arasını boz yaşanyalı. Düşündünüz mü? Halk aç susuz yatır zaten. Libya yalı yurtta halk aç susuz yattı. Libya yalı yurtta. Böyle hemen Türkmenistan'a yüzünü olmak. Senin nemen prezident bile mi? Prezidente karşı nemet. Sen halkı şu bu deyip halkı düşürme, asker bilen etme. Polisi, saldatların ineme günahsı var ortada. Şunun için bilmedim indi biraz Türkmen halkı düşünsün. Mesela var hakikaten hep kellele oğlanların var. Hawa inni şeýle deyip gurrunma. Bidar boldum şu gurrundan. Her gün ýazyp ýatyrlar şu gurrun. Eger olar ýalaky bilýän bolsaňyz, şaýat bolsaňyz, çykyň özüňiz aýdyň gürlen. Inni orada şular ýaly satyp, orada oýnap, zyňyp göbeýlek aktivistleri. Soňam orada inni. Şu galan aktivistler biziň şu intak oynap oturan aktivistler var ha şolaň. Şolaryň bilýär şolaň nähili adamdygyny. Ýöne gorkom soň mecbur bolup otyr şo taýda sesini çykar bilmän. Gysmalyarını gysyp otyrlar. Bilýärler, biri-biriniň kemçiligini bilýär. Kimin nirde satanny bilýär. Şoň üçin gorkusundan hiç hakikat aýdy bilen oklar. Hakikatyň tarapyna çykyp bilen oklar. Näme üçin? Öz kemçiliklerini biz saçylýar. Şoň üçin. Şu açılmasın hakikat bilin, ine hakikattan şoň üçin gorkulýar. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimim hakikatyň aýdylmagyndan gorkýar. Oppozisiýa diýenlerem hakikatlaň aýdylmagyndan gorkýar. Näme üçin adamlar tötenlikmi şu? Şu bir tötenlikmi? Tötenlik. Aktivistlere Türkmenistanyň rejimi, diktatorlyk rejimi näme bilen aýplaýar? Ekstremizm bilen aýplap, sebäbi bütün dünýäde halkara ýalaşyk bar. Ekstremizm bilen baglanşykly adamlary ýurduny gaýtaryp bermeli. Raşid Meredov näme üçin geldi? Näme üçin geldi İstanbul'a? Diktaturada ekstremizm bilen aýplaýar aktivistlermidi? Bularam ekstremizm bilen aýplaýar. Kim hakikat bilinsin diýilse ekstremizm bilen aýplanýar. Menem şoň içinde sokçak bolýarlar. Ay bolýar da näme diýin? Bilinmeýän, tananmaýan biri bolsam ha o diýjek ýöne ruhnamaň neslinden efir sorag jogap der. Orada deportasiýa etdirýärler,
şonu gysgaly habar berdim. Wepa bağlayan seni. Wepa geldi, wepa çopan. Wepa gayrat etseýün mü? Owadyr. Söýün näme? Bağlayan seni. Bolýar bol. Wepa hoş geldin. Haliýsan gözügçülük aslında düşündürüş ýazyrdylar. Aýplamada näme bilýärmiň? Sen bilen bile efir bolupdyr. Siz bir dini bir termin şol din boýunça biriniň öldürilmegi näme diýilen ýaly? Näme diýilýär şoňa? Katly wajyp däl, başga bir söz ulandy. Şol näme? Şolary ýaly gurrun boldumy? Şo Makkyny öldürmelilen karar boldumy? Şolary ýaly bir tegele ustol öz ara maslahat boldumy? Biziň aramyzda mı? Hawa. Biziň aramyzda Makkyny öldürmelilen gurrun boldumy? Ha, o şey diýip çykyş etdiler. Makkay diýär. O şol aýplama boýunça ekstremizm. Adam men sana dini ekstremizm bilen aýplanýaňyz. Wepa. We oraz şol statýa boýunça häzir o denne pägidip barýar. Indi bir zat aýdyp berjekmi? Orar gidip bilmez ham. Orar galar hiç gaýda oturmy? 128 tegabaytlyk, gigabaytlyk, tegabaytlyk men sana zapyny näde uradyp bilerim. Karga bilen uradyp bilersiň. Men töläýin şoň kargasyny maňa iýber. Kargasyny men töläýän. Eden zapsy telefon zvanogy meniň üýüne bardy ki, ýatyp üýüne prosluşga goýup gaýtdym. Özüniň kime işläp, kimi näme dip, kim bilen näme goýýan eken, o İstanbuldaky adyny kim oňady? Dol adym beren ok biziň ýanymyzda başga Danyar diýämi? Alşir diýämi? Alşirmi? Lewatly bolan BFC men Lewatçuk diýär. Nasam jeli KGB diýilýär, şuwat näme diýilýär soňa? Meheme diýilýär. Ha, o meheme diýilýär. Men mikrofon ýapýan ýanglanmasyn diýip. Şolara paçynýat diýär, nerwolýar. Men toşno nemesi ýok, ýöne Türkmenistan nomry daklap edýärler. Şonu bilýär. O nomry utaşnydy bolsa bolýar. Nerden kimiň adyna döň. Onu men bilmedim. Şoň şuňdan men aňaryny anyklap bilmedim. Kime neme diýändim? Biram Dubay nomry daklap edýärler. Bazı özüm Dubay'a gidip geldi oğlum. Dubay'da da yegenler otur bak kim otursun. Biram körökönü var Dubay'da. Karamuluyum. Bakı maçenlik paran adamları men size sponsorluk edecek. Bize Dubai'den $20 milyon geliyor. Neyme probleman bolsa çözüyüz. Şu tayda neyme diyez. Ağlap halkın içinde de o evliyada, madarlıkta, ılgap işeden tren bolup, halkın önüne düşen tren bolup, halkına özünü gowu tarapdan tanadyp diyorum. Olon yine de birisi var. Diňe roşan kılyjyk del. İkinci item neme? Kim oňady? Serdar Beyefsiment. Madarlıkta da men zaýlap näme dip diyorum diýär. Men häkimlige belediýe var, valiliğe bar, şu taýk edilen raskody. Madarlıkta näme raskod edilen bolsa, ähkelsini men sorap, ýa-da hemmesini anyklap sorap, ýene de ol Mural Garagumly tikýänler. Kanalynyň ady. Olam şolara işlep beren. Olam şolong iti. Indi kanalların arasında neme opozisiyaların arasında yine de neme bir tagwol var esasy. Köne möjeklerden, köne şagallardan möjek bolsa dawno bir ýerni ýaryp çykardy o şagal dolar. Olam Muhammed Düýeci. Muhammed Düýeci halkın arasında näme pyssypyjurluk bolsa, öz agentlerinden 5 manat, 3 manat berýärde anyklaya, onu mahkema şeýlige daklap etdi.
mahkema şenlikten hakkını alıyor. Menne on uğradınan pulunun, zanlasının zanının, kemmesinin zapsı var. Men bu tema girip neyem için sıktım, neyem için hem girem yok indi şu var. Sonra da karar edip korkutacak verdi. Bu temanın gırasında saparıklıyım ba. Bu temanın gırasında. Halmratsıyla oynayıp oturuyorlar. Ortalar neyme diye pravda glaza kolis diye de hakikat gözüme batar diye. Yani gözüme batsa da sol hakikat sebebi. Men bu temadan çıkanmın sebebi bunu ilerle bizimse boku porfoya o bir kalodusu atyangon irvet iseliyara kalodusu atanmasın. Wepa onda näme munça müňlerçe adamlar buları gollap, buları çokunup, bular näme diýse edip ýörler. Wapşe düşünje bolmanoklar, oýlanja bolmanoklar näme üçin? Bular nädip bular ya adamlaryň aňyny ütküdip zäherläp bilýär bular. Özüne ynanlary bilýär. Nädip? Adam nemede? İstenlik bir zat etsek bolsam, pryamoy gün esir edip bolanok. Mysal üçin haram bolýar. Gönü pryamoy aragatnasyp edip oň özünden neme silýar alyp bolanok. Ondan oňam näme istenlik bir patsaňam öz ilçisi, ilçisi bir aýra tim bolýar. İçalysy bir aýra tim bolýar. Yani istenlik baýa seret ýanyna ahana semmadyr patkalim ammadyr. Şol ýaly oň İçallarynyň üstünden kim bilýär o ýegenniň üstünden aly ýegenne berýär ol informasiýany hak otaýdan alýarmy? Nemen o korakönnüň üstünden alýarmy? Diýewleriň üstünden. Belli däl ýöne mahkema şenlik Awdukulyf dagy döwründen özleri şon ýaly spionaj oýunlaryny edip şowarta bir polisiýan. Onu kime satıp polisiyen odatlarını biliyorum. Yok. Yani hemmesinin historiyasını okudum. Mahkema şenliğinin doğulun günden şugul etenini. Tecenine doğulup ortiyette okap Kazakistan'da yaşayıp onun otak butak gidip isyan yerler tam olsun isyan neyemeden. Tam olsun da kap sagali alak bol bir isyan. Men tam olsun bastı bol bir isyan. Yekezi yerde görküdü ne o sen tam olsun ol isyan o. Mene görmedim sen tam olsun ol isyan yerini. Sen beni gönderttin, ben legiyonunu kulluk ettim diyemde, neyse yerini gönderttin, sen gözükün, ok diye. Men sıçan yerimi yukkay diyen, brato. İzimden hem şol balağıma öllemezini süpürüyen. Siz yal sıçıp portatıp, kaladı satıp koyuyorum, ok yığınam tursun diye. Meni iverlap, tapuan bilmersin, tutuan bilmersin. Men sen uyumu barıp oturam da, sen ne için uyumda akrana sakladın? Akranan özü bana diýdi şonu. Sen üçin getirler meni. Olar da masan aslında hem akrana diýip uradylar, hem onu sana şunu ýok et diýip uradylar. Näde öldürünme seni maýdyp berem üstade götüň asyp. Hakyky götasmasak bolsa men sen ähilde adyň açarym. Mahkema şenlik sana deýdi, Rewşen Kılıçdarow sana da deýdi. Zäherläp öldürdüňiz, paçfon kojan naharna aw atyp ýuwaşyk bilen zäherläp öldürdüňiz onu. Bilmeýän röýdiýän muny. Men oň naharyndan oturup bir käse içemde 3 günläp hiçat iý bilmän. 3 günläp hiçat iý sagdan askadan birden ýerine şon ýaly etki atşoly ýendi. 3 günläp iý bilmän ýerinden aýran gezdim näçe wagtlap. Ondan soň balnitsa baramda askadanım üçin balnitsa baramda zäher içipdim diýdi. Menne dazy hatlaryny seni durşoň, balnitsaň beren analizini. Ol adamy haram öldürdüňmi? Indi oralyň dasyna geçsek bolýar. Sen kim bolup senden arza etsek näme? Yo berde uje arzasyny. Şu wagt Oraz polisiýaň gözüçülügini notyr. Uzak günnäp Oraz bilen gürleşip bolanok. Video iýerdi, tögörü polisiýa bolupdyr. Wepa. İnternetin gitdi. Yosif Vissarionoviç Stalin wepa gelýänçe men komenda jogap bereň. Garaşulary şu sistemany udalyt edip bolarmy? Halk bolup şular aradan çykaryp
oýnatgylary aradan çykaryp halk bolup, ina şu şürkenen aktivistler var aýle şolar ýaly. Halk bolup bileje birleşip wepan ýankaýda şey ýaly. Hiçerik informasiýa şugullatman hereket edilse, şolaryň hemmesini musur ýaly atyp zyňyp bolýar. Inha mehribanlyk onlar. Ine size jogap. Inha wepa tarihin şaýady size jogap. Size aýdyp otur. Utanmayan adamlar. Maňa bir topor töhmet atdy. Bagışlaň bolýanlara. Men näçe onlar çellenler işläp gören adam. Meni adamlar bilýär. Men üçin reklama gerek ýok. Uje hemme bilýär meni. Hemme ýurdun spes slujbalaryna çenni, halkara gulamalary hemmesi bilýär. Suwumyz çykdy, şyrrymyz çykdy. Bizden şikayet edip bara. Ana, ina hakykatlar aýdylyp otur. Maňa töhmet atylanna şey dip alkışlayanlar. Türkmenniň diktatorlaryň zulmündan döken her göz ýaşynyň damjasynyň diktatorlaryň we şoň inha daşary ýurtdaky oýnatgylarynyň hyzmatkarlarynyň döken ganlarynyň eden işleriniň hemmesiniň jogapkary siziň boýnuňyzda. Orazyň çagasynyň göz ýaşy, orazyň aýalynyň göz ýaşy siziň garamatyňyz siziň boýnuňyzda. Wepany baglaýan. Wepa, dowam et, men mikrofon ýapaýyn, ýanglanmady ýaly. Sagja ol. Tapa. Wa sesim ýanglan, okun ýaly. Neme, opsiyon sun ýaly berde, on ýaly gorap neme dip edilýän bolsa örgüýüň. Ormalla Türkler gaýdap ýörer örgüýüň berde. Sen on ýaly güýjüň ýetip Lüboy Vlasda girip Facebook'dan, Türkiýeden wagtdan ýaryp tutýan bolsaň, meni hakyky wahhabist diýip aýtlaýdym. Hakyky wahhabist, terrorist diýip aýtdy. Gerek bolsa men sana aftam adam görkezjek, esede de görkezjek. Pulum ýok, grantam ýok, branzlet emmerat görkezjek. Awtymda hakyky arujy görkezjek. Men sana şoň üstü bilen sen meni aýtla. Sen ilki düşýänmi ýa men ilki düşýänmi? Şonu görelim. Erkek bolsaň diýsiň ötjek adama ýapypsana diýsiň ötjek adama. Erkek bolsaň ine men wepa topam, gezip ýörli boy ýerde. Öň piýada gezýän bolsaň indi maşyny gezip ýörmeli. Wepa topam men pul berdim, näme etdim? Niýe de maňa pul berdiň ey haramzada? Sen pul berdiň maňa. Öýüňde ýertip mihman bolanda ýyl gurwanlyk dogrumy ýdirip bir zamy soýup ýdirýär öýüne gurwanlykda mihman ýelse. Sen kasa berdiň ara haramzada. Bundan aňarymyz doýanok diýemizde gidip o ýanyndaky sagalymdan utanyp, menden näde ýanyndaky sagalymdan utanyp kafe restoran uratdym. Abediňem akşamdan zaptırıngam bile edersin diýip öýlen saat 3'te. Men sen öýüňde ýatyp gaýtdym ha. Men sen nemäňde çykyş edende Bu pasöwünmesene, gaýrat et. Söwünmesene. Bora, basadygymdan söwmejek bolayım. Eden bir nemäňde çykyş etdim şo var, gurwanlyk gutlap bolyn. Aňary diktatora çykyş edende de şon ýaly, ýa olaň ýanyna baraňda da götüň türtüp gülüsün kasymda turýan. Men gözüm bilen gören adam onu. Ya dewlada senem çykyş çykanda eýnin kasymly götüň türtüp turýan eldiň ha. Yo şol adam şon ýaly diýen adam. Ine şonu hormat goýup, şon dinleýänler baý bolsa, ýanyna gezip ýören ganzygy üstünden gülýär. Dinleyenler de şoň reklamasyny ne oturlar. Öz kanalından şoň reklamasyny edýärler. Kahraman etdiler onu. Men diýär şundan ýokaryn düşýär diýär. Şoň men çykyş etdim o taýda. Men bilgesin etdim näme üçin? Şu men çykyşymy goýýarmy, şu goýanokmy? Men bilgesin etdim o taýda onu.
halk görsün şun birden goýsa, hakykatdan men şun öýüne barkaýdandygymy. Studio sel, motaýda studio derlerni balkona çykylýan gapazan ebeske tutýarlar ýaşyl ekran nemetmäge boldy. Sablamaga, arkasyndan urmaga. Bundan ýokaryňa köýnek, gül gasy, gül kastumly asaňam türkül oturdum ýel oraýam özüňe hormat ede ha ýyle bolmady. Adat enem türk görközi ýalar. Ayan alıp Gorkozy ne formada oturýarmy şu üstüne kaply. Wepa özüň bilen özüň. Aýda Yo, çok. hakly. Oturup aklym hayran şulan edýän wagtlar, nalaýyn. Özüne hormaty ýok da, ondan Ýerde edil öz göwünde osup, ene men başdan gurrun berjek şu istoriýa girip başlaýmy. Halmyrak söýünden aram goýdy. Çıkışlarym dinleýärdim, zat edýärdim de, şolemy halk üçin beýdip bilýän adamlar baray. Mala diýsey bolmaly bular zatdy. Bolmasa o wagt men ýagdaýym gowy pişiň ýaly günüm mala ýöňünde 700 san goýdum ma. Aýlygym gowy daşyndan aýlyga mala otýar. Başdan goýuny batýan öz goýunum amma. Ýatagym da adym hemme adym ba o wagt bu ýakda grazda. Salmal bolup otyrna ýözüm bolýar. Maskala, masalama bildirmän seýdip artdyryp daşyndan hereket edip şeýdip gysyp şundan damsa ýalap dammasa ýalap man seýdip ılgap toplap garanyp seýdip ýörken Hanna söýünden gollaýyny çykdym. Soňur puşman etdim bolmara. Soň puşman götü düşman ýalara. Şowaldy. Näme üçin wepa? Näme boldy? O kalody saçýan bolyn torfa ýa ilki. Hakykatdan hem şoň üçin bok diýilen ýa-da görýär kalodyň gapagyny atsaňda. Soň şonu arasalajak bol bulaşdyryp bäde içinde östürýän o biter porty çıkýandyr. Buň içine girdiň tewr porty çıkýa o mümkin näler. Hem demal bolanok adam. Hemen gelýän az ise işten kesilýär. O aňarda torp. O jurnalist bolsa şu sen oturan kanalyňdan şolar ýaly porty gelýär diýip otyr. Me hakykatda olar geri bilmän daşyndan nirasy bilmän ýolar. Norma ünsürmeden meni görse Edrail görün ýalaylan keçikýän amma meni görse gujokma selfie düşýär amma me gaýsynyň olmasyny olary da biler. No. Bulan içi şon ýaly girdiňçe pis portoya. Hakykat ortalar orta çıkyp basýar, o ýerde porta uray hakykat. Demalar ýalakdylar o taýsy. Ondan vozduk vermeseler avtomatik kaçmaz. Bolýanda bir arasy goýar. Avtomatik kaçmaga mecbur bolýan özüň. On gras çekip barlap görýän özüň. Gras çekilip bir arasy goýar oturup demak görýän diýen bir ýyl dıhan atylyp bardy. Gözüň gadyň düzelip gowlaş urýan. Yok. İçinde oturyan amma basın aýlanyp basdy. Şeýletsem de bolýar, näme bolýar. Şoň üçin diýjek bolýanym opşum. Kimdigini tanadym, bildim, etdim, ondan soň çykdym. Opozisiýa ýok diýilýän dogrymy şol? Men içinde erkek ýaly hakykatda dogry aýdýan, ýalan sözlemäýin, arkasyna alyp aýtjak. Bira o siz bilen erkin tesip alyp barýar adam, türkowlan. Bira şol, biram sen, biram bu alanandan içinde biz ýalap öz güwünni osup alanandan içinde çemenöre dewa. Men bagsa aýallyga men seňem güwüňe degdim. Ýöne men papraseny soramany namartyk bilenmi? Erkek adam bagsa papraseny sorar. Nomuryň wadyňa bilenmi o aýallyga? Dogry, men ýöne ekrandan senden papraseny sorajak. Sebäbi ýerde ýok boklar üçin men sen güwüňe degdim. Ýöne hakykatin orta çykdy aslynda.
Bunlar çemeni hücum etmiyorlar şu adam. Çemeni yere sokup diyorlar. Çemenin ediyen yanlışlıklarını bitiriyen işlerini bilmeyen. Çemen şolon tutturuyan adamlarını çıkarpıyor çemen. Adam yukarı suda yazılyan yürüyüşü bir arza var. Men sana nimetini tekstini uğradım. On adamdan kendin yapsan gerek bolsa mahkeme şeyinin özünü oranın yanına kavak koyarlar ha. Men sana şu faktlar uğradığın şu faktlar 100% delil. Gereğinden artık ya dedim ağam. Hem psikiki hem de taraflayın ya dedim ağam. Maskalan toduk gitti, ayrıstım, sağam gitti, ürlü mü değil mi, havar yok. Bu teman neyem için aydiyen, mahkeme şeylik, entek bu mahkeme şeyliğe diyözüğüm, aydanı, üçün diyözüğüm yanına, beylek, yollaşları var, bir sürü. Onların teki sayısı yüzünü atan atanlar ama atmadıklar ama. Olaram diyözüden arasını son için kesen. Sen mahkeme şeyliğe aydıksın, ol Avdukuluyum düşmanı, avdukuluyum satan adam değil. Sen bizem yine ön kudu da oyunu salacak bolyanmıdır. Diyözü ulen son için arasını kesenler. Diyözü istese söylesin, istese yigrensin. Diyözü diyen adam özünü o boy pul uğradanını kömök tipine fond atyalar, pul uğradyalar mı? Menem soradım, bana da uğratlar. Ha olsunlar, Allah razı olsun, hemmesine uğradanlardan. Uğradya ona mitin getiriyor oğlunlara pul verip ona da men organizavat ettim diye. Sen niye organizavat ediyorsun? O halkın pulunu halka veriyorsun, yine de men organizavat ettim diye. Sen niye organizavat ediyorsun? Sonunda karar et. Yok men yalan söyleyen olsam İllik bir nemede bir netip olsa merdanı yüzüme koyuyorum, fişleri bilen turatları bilen fişinin turatı adı menne bağ merdanı. Uradan, Germanya'dan. Sana uradılarının sen nemene senni İstanbul'a kime urat yerine senni son ak familyası bilen dursa fişin yüzünde. Misal için arada değilse ya bana değilse ya orada değilse ya yine birilerine değilse baksa. Olur sever sağdın adam. Etme ya olur. Liberda diyecek bolyanın düyözü sonyalı adamlar ulonya denip öz adını veriyor. O haber yok. Özünün ispiysekte düyözüğün üstünden mahkeme şeyliğine adı geçiptir onun. Bunun düğünden pul verek bastı saparıklıyım düyözüğe diye düyözüğe mağarı informasyon veriyor. Saparıklıyım hem için düyözüğe diye saparıklıyım özüne gerek değil adamı düyözüğe satıyor. Halmrasıyının bu oyunlardan haberi yok. Hiç çili. Halmrasıyının haberi yok. İki ortada da olam ediliyor özümüz yağlı. Ta da öz güvününü, öz yüreğini osya. Eğer Halmrasıyını boyun edip bilmeseler gıydı zekrayan üstünde mi rüyalar Halmrasıyını? Bunlar şeyle bir tilki yolları bilen var mümkünler şeyle bir tilki yolları bilen zimeysi hod ediyorlar da yılan yürüyüşünü. Yani iyi dedik giden hiç sıtıp portadık gidiyorlar iyinden. O iyisinden tanap oluyor da onu. Yani men yalmi öcüğün bir gavat yazı sıçmasa da tanıyor onu iyisinden. Kimi ağırlayıp, kimi ne edip o hakikadaydan da derdi. Sen halkı yamanladın. Halka olur apaysenerler yamanladın. Tanan diyvay gelme. Men son için sıktım. Şoları tanan son sıktım. Girmek niyetimem yok, fikirmem yok. Öz biznesim kurnadım, tereden kaydedim, karzalım, kovul ettim. Tereden giyeceğim, bunu niyedim işledim. İnli rahat istesem işleyen, istesem oturum. Hani 4-5 tane çopanım var. Onun mesleğini 20 iş yapıyorum adamları var. Özüm adam işledik diyorum, özüm iş yapmam. Bu da şükür hem lazım ama yakayım onlardan esip boza grazası. Dumalcak biz terörist bolsak prastoy masallara kelleğin rişet mahkeme şeyini sana diyen. Türkçe'de biri terörist değilse
Olam şunýalak bolup halkyň öňüne çyksa, ýüzden aýdýan adam bolsa, Erdoğan seni bir minutda bir sekund koyanok Erdoğan. Terörizme karşı adam Erdoğan. Sağ olsun, canı sağ olsun, ömrü dok olsun. Sen kime anlatıyorsun o terörizme yönker? Ya eğer Putin'in misali, terörizme karşı Suriye'nin tasyarını yok etti. Terörizmi tanap orağı, terörizmde ayıplap, ya ekspertizmde ayıplap orağı ortaya saklar ödeyecek misin Putin? Sen o tayda aeroportun tam ozunlarını aydıp deyip öz könüce tilkilerini, sagallarını kuşkurup mentlere beşmana pul verip sen aslında ortaya gözlep gördüler, onu öldürmendirler. Niye için öldürmendirler bilemiyor o da. Gazı Tursiya geldiler seni gözler. Ne kaz yol olmamsam sen yal sen adresin vermedim. Olmadı öňür tömay derdim. Ne dedim, bir bardık bir yerler giyice vardık, giyice kaçtım bilem, oktik kaçtım bolly. Baran yerim ne atam, yer dedim. Olmasa Tursiýanyň boy yerim bäs sarmam ayap ýaly bilýän edim. Maňa siziň baryňy botlanlarynda bir köpük men üçin. Ya men yitirjek adam yitirdim. Türkmenistany pazar berseler men üçin bir köpük. Şonu diýdirmäge siziň özüňiz mejbur etdiňiz. Şo derejede siziň özüňiz berdiňiz. Men öz göwnümdäki ýaly sada göwnüni bolup fiziğine anyp bardym. Akasda siziň şefkaňyz bolup oturmakny derede oturdum. Men o tak şefka bolmak üçin barmadym. Men sizleň düşmanım däl hiçli, biram şunu belläň. Men düşmanım haram oly. Men ahli opozisiýonlara, aktivistlere diýen. Sen meni döwdip uradan adamlarga da men aýdyp goýardym. Pitikde girilmän gittiler gelip, pitikde girilmän. Men üçin geldiňmi ýa diýdim, haramda üçin geldiňmi diýip soradym. Uradan adamyň getdi, ölmän gitdi. Meni dinlemez ýalyga urat, indi urat çok bolsaň adamman. Bular şunýalak adam, hakykat aýdyp şey diýen hakykat gözüme batýa. Ondan ýurdoslar gelenok. Men edil özüme sökseler, men ýurjan näni turyp gidýän. Näme üçin? O bir köne purkolla bar. Eşek bilen garga bir klasda bolup ölermi diýdi. Eşegiň klasyna toýnoklar girýär, gargan klasy guşlara girýär. İkisi bir klasda oňuşmaýan boldum diýip okuwçy çykyp gitýär bir purkolla bar. Son kıyalı men doňuz aýarynda duranmokda. Olar ýalak doňuzlar men üçin hiç ýerde boldummy, bolmadymmy. Çemen öre ýazýar saňa. Wepa geçirdim, birinji erkek ötünç sorady sawolly. Birinji erkek. Men wara gepe gidip saňa söýdüm, men diýdim, men dogry. Her wagt diýdim, ýöne bagyşarsyň dogan. Näme üçin diýende maýdaýyn berdi. Men senem dinledim dogan. Men adam dinlemek üçin ýa telefon esmek üçin men üçin problema däl. Ýa bir adamyň nomeryny tapmak üçin men üçin problema däl. Bagyşarsyň dogan, men ýalňysym boyun alýan. Sebäbi ötünç soramak erkeklik. Iýimden gıýbatyn etmek heleyse de ýok bolýar. Doňuzça ýok diýilýän bolýar. Opşam şon ýala, bu taýda bir udadyp tüýnürüp, üýtgedip edip durar ýalak zat ýok bu ýerde. Men urat şolon ekstremizm diýen zatlary hemmesi ýalan bolup çykdy da, şeýlemi? Agam bir zatda suud etsinler da, bir zatda bir keçe delil tapdymlar da, men bilen bir ýerde bir zat eden bolsa. Röwşen haýwat atyp otur. Röwşen haýwat atyp otur. Hemme zada da kadar diýen men bir zat diýsem edýänmi bilýän zat diýen bolup. Röwşenmi? Röwşen kim oňaýdy? Hakma senden şepkat bolup oturan oýdy. Yok, men ondan aýratyn diýär. Men oňa goşmaň diýär. Röwşenmi? Awa.
Rövşeni konsul işlep çıkarya mahkema selinige de duydurýarlar ýöňünden istirtad etşonny. Mahkema selinige hak hukuk gorayan guromolon mäligi işlep çıkarsyýarlar, aga mäliň ýöňünden mahkema seliniň ylgapar çyksyýarlar. Rövşenem şol ýalak bol çykyp mäliňden syýarlar, oňa tez edip berýär. Aslında yaman gowy söwadi melýä on diýdim mutýan söwadi. Yok dime. Wepa fetva verdiler diye. Gene bir Fetva. daha diýdim. Awa Bu Halmuratyň ine biziň aňardan halopdary, haramguly kanalymyzy ýaptyrdy. Näme zat tip aýdýar men haramgulym ýa o halopdaryň arkasyna alwaýdam. Halmuratyň kanalyny ýaptyran mahkemaçylyk bunu habar bolsun bilsin. Bunu maýdayım. Ol 100% takazny. Sebebi ýazan ardasynyň kopýasy mende bar ha. Öldürjek diýip gurrun eden bolsam, napyrmer mahkemaçylyk ýa oraz bilen maslahatlasan bolsam. Ya azat da ule masa asal bolsam. Azat sen bara o öldürmeli bolsa, günne guruluşýar WhatsApp'tan grup bar. Ýadyň etýärmez. Sen esmele o. 14 adam olup gürleşipsiňiz şonno. 14 adam olup gürleşipsiňiz. Röwşen şeýdip şu wagt haýwat atyp otyr. 14 adam olup biz gürleşip durýar. O gürleşip durýsyňyz, sen bilen oraz fetva beripdir. Fetva şol ölüm fetwasyny beripdir mahkema şeýniň. Aýdy otyr şeýdi. O kanallara o kanallara arastıksın o İstanbul'da bıraktık garasını bu tarzda kanalla men vardım, Arat vardı, Oraz vardı, Saddam vardı, Melik vardı, Merdan vardı. Altımızdan başka kim vardı? Melik, Nema, Oraz, Arat. Altımızdan başka kim vardı şu tarzda? Guruluş yani. Sattı. Yok hiç yok. Bu yankı sana geçen adamların baktı tamam. Oğlum ama hem yüz atılıp geçilen bari. Yok. Oğlum içinde haysi terörist. Men mi ya haysi? Men organizasyon etmek bolsun. Bakma sevmek men sana aydayım. Men öldürmek niyetim bolsa. Öýüňe baranda set koymandyk öldürüp kaydırdım. Hiç kime bildirmendik. Teknik. Yandaky sürat gören saytalan telepden bilen bilen. Öýüňde saklap gören telepden bilen. Eger häzir öldürmek niyetim bolsa seni, sen men düşmanım däl, bunu ýadyňdan çykar. Men düşmanım haram uly. Sen men üçin sıradan bir raýat türkmen raýaty men üçin. Seni öldürmek niyetim bolsa, Moskwada maňa al ýok, bırakacağım. Düşündüňdämi şunu? Ýöne men seni öldürmek niyetim ýok, seni öldürenim bilen haram uly, nik bolýarmy? Haram ulan armalı bilen mi? Armalı bilen mi? Şunu go düşün. Sen düşmanın ora adam değil, vepada değil, adam değil, beyleklerim değil. Senem menem düşmanım haram oluyor. Senem menem şu oyuna salıp gören haram oluyor. Sen çoluk pulunu alıp diyorsun özün halka yürenilir. Nem için bana çopon ibat koydular benim, sana maşenlik ibat koydular. Şonu özün fikirlenip gör, halk koyuyor bu adı. Seret, şolom şol. Şon yanına kin yazyan nemesi şu, görüyen mi? Şon stili şu. Gün efire çağırır, Oraz ve Azat çogap verir, Türkmenim. Nem için milleti ağlayan diye. Görüyen? Milleti ağlayacak bolcurda siyansiz, hakikat minne dur ağırdı, savredin nesip boz insanlar, grazdan sualayın, ondan son mentide var, oyun korkutacak, hakikatlar oy korkutacak, sesli, hakiki video zapisli. İsteseninden mi kamera yalan söylüyor, ne olmuyor? İçil kameranı Allah bolu, no, kamera hakikati ortaya edin. Ondan kal oldusun, ne el porfaya, ne uğrarsınız, gözümü düğüleyin. O kal oldusun, ne tip bozdu inşallah, az kaldı. İlk değerini arastılar mı edil kal oldusun, arastılar yani. Elimi degirmeyince tuğut etip, yuğup arastılar, gidirip, anarıp, çektirip.
Yürüyüşte şu kanalizasyona marasalayan neme edara var da olur sağart yürüyüşte. Şolarla bileze barıyın arasalar ondan sonra yurdun kalodusun arasalar nesip bolsa. Ne portayan bolsa. Kalodusun hapasuğunun aksiyali hükümedin pulunu gemirip yaksanlar bile. O Dubai'ye gidip geldim ne ettim eyle böyle ya kimin yanına var kaydan ne kendi kim bilen gurlaşıp niye de ne mi zaten minne dura ha minne Allah men adam ağlatmayan ağlayacak olsam sen yürürün Allah geçikkenmen kim ağlayacak olsam Allah tutacak olsam yürür mü göz yumup basa salımın içinde men Turçyan her yerine en yapıyor masini rahatlı avtobüsü ya bu adamda sürüyor masini yol masini en yapıyor niye itmesin deyip adam sonu ya eyle beyle diyen o kafalı pravamız var dokumentler düzü soran yerine saklan yerine görkör ya yasak diyen yerinden geçer yok onun için ben terörist bozdum saklan oklar o yani en için oral aeroportta uçup var yaka terörist bozdu ol çıkan ok ekranını terörist mekan ilme birine ya expert ne mi dizin yankın adının Ekstremist. Ekstremist olsa o tayda ne açsana edaran üstünden geçen ankette ve oğlum anarı Priamoy aeroportun dokument parlayan registrasyon imesine sağlanıp gelip duruyor. Öyle işte yakak sonyalı yakalak gördük de Irak'ta, Libya'da kaçak bolyanlar bize haber verdiler biz barıp yakaladık. Yani biz onu yaladın bir de ente geçtiğimde onu ekstremist deyip o ne için onu ahudu uçuk yanarız. Ya anardan beri gelen ahudu uçuk kayıt. Bol sene dipiyorum oyunum. Bol sene dipiyorum oyunum. Makkıma sevmeyiz. Sen dişin kıtmasan dişin uğradıp enen ömrüm olmaya alevecekler var. Bunu yadından çıkarma. Seninle oyun bağ olsa ben oyunuma başlasam sen tövbe edersin. Sen tövbe etsen ama vakit yöne git şu an. Ne oturup var aklım hayran kalıyor. O bize başından Özbekler ya Kazaklar ya Uğanlar ya İranlar ya Pakistanlar ya Araplar ya Amerikanlar saldıran o güzel oyun. Bize Türkmen mi diyordun bize yakıp ol ya. Ne otursan aklım hayran kalıyor. Tökmet atmak için delil. Tökmet atacak bolsam maskara atayım tökmet atayım. Yani hakikatay diyor. Ya hakikat gözüme bak ya. İstesen önem ne hakikatay diyor. Balara şöyle oluyor da, şu ayttım hemen şu efirin başından. Yanımda bir rejimine hakikat aytsan tökmet diye, buram iki tane tökmet diye, buram ekstremizm diye. Bu özünü häzir opozisiya diyen bolýandan hem aýdýan zady bar. Onu bize ondan bundan gelip goşan habarlaryň hemmesi dogry ekenler. Wepa, şularyň hemmesiniň düýbi bir diýdiler-de. Şu opozisiya bolýandan hemmesiniň düýbi bir diýdiler. Inne sanaýmal adamlar var. Gellikkäri Halmurat Soýun Beyde sakrany bilýär ok. Buram nardan apa? O Murat Kurbanow o eýleki beýleki Halmurat Soýun näme üçin onu o Sançoň ýanyna? O Sançoň ýanyna o Sançoň şäheri bolan Halmurat Soýunyň şu oýunyň içinde oýnanyp ýören oýunjokdugundan habary ýok ağamda. Şu ýaşda şu tejribe bilen şu döwlet maňa 3 ay berin, 6 ay berin diýen adam. Onda şey edip özüni Sanço arla diýen bolsa, maňa aňyrda hökümetden, parlamentden bolarmy? Para onu goýaýanlardan apyrmer. Ol kulowyň hökmünde durmaly öňde, kulowyň hökmünde. Maniken. Şu wagt diktatoryň maniken hökmünde durup arkasynda aýallygynlary, körekenleriniň, ýegenleriniň döwleti dolandyrýar ýaly. Ol goýulaýanda da şol ýalak bolmaly. Dege diýe sizin maksadyňyz näme? Inha şu Ýanky Şaýkadan şu kanalyň aşagyna ýazýar. Ýanky Şaýkadan.
Men maksadım yok, maksadım size aitmayanam. Men maksadım pujettiklerini size önanıp, men maksadım pujettiniz siz. Size önanıp, men maksadım aydamda, men maksadım pujettiniz. Men size maksadım aydıp samsıtın men. Men hakikada aydiyar. İsteseniz önanın, isteseniz başsağınanın. Bana toğunu vurkutuk. Türkmenistan'ı pazar etselerim toğunu vurkutuk. Mümkün. Türkmenistan'ı pazar etselerim. Men üçün toğunu vurkutuk. Şonu bildirmeye siz mecbur ettiniz.